Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sehra. Türkmenistanyň döwlete değişli dukanlarında un tas satylmaýan mahaly paýtagtyň bazarlarında we hususy eýçilikdäki dukanlarda orsiýet hemde Gadagstan ýaly daşary ýurtlarda öndürilen unyň bahasy barha gymmatlaýar. Mundan bir hepde çemes odal aşawadyň Mir bazarynda daşary ýurtda öndürilen 45 kilogramlyk bir halta un 280-300 manat aralygynda satylan bolsa, häzir 370 manada durýar. Eger bir de köprek haltasyny satyn alsaň, onu 340-350 manada berýärler. Gadagstanda öndürilen unyň 1 kilogramy 6 manat 50 teňe bolan bolsa, häzir 8 manatdan satylýar. Orsiýetde öndürilen çar atly unyň 1 kilogramy 12 manat 50 teňe bolan bolsa, indi 13 manatdan satylýar diýip Aşgabatly synçy Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Türkmenistanda bolup geçýän wakalara ýakyndan syn edýän synçy Bugaýew soňky bir hepdäniň dowamında bu unlaryň satuwdaky görnüşleriniň hem azalandygyny sözüniň üstüne goşdy. Galbersede daşary ýurtdan import edilen unyň bahasynyň gymmatlamagy we onuň görnüşleriniň azalmagy öýünde çörek bişirip onu Aşgabatyň bazarlarynda satýan satyjylaryň hem çöregiň bahasyny gymmatlatmagyna we olaryň görnüşlerini azaltmagyna getirdi. Sizde yorulan çörek diýip bir çörek satylýardy. Ol özüm bir bolup bilse agramy 400-450 gramlyk tandyr çöregi şoň bahasy 5 manatdan mi? Indi şu 5 manatdan çykaryp biz ýa satyp bilen yok sebäbi uğurgat gymmat ondan şol 5 manatdan satýardy. Çıkmaza galyat diýdiňiz bolanyp ona 6 manat ýarymdan satsam azdan barmy ýokmy şol üçin ona bişirmänim türlü goýulsun etdik diýerler onu beýle çörekler we olaryň birincide ýukarly ol küýde ýurulmady çöreklerin iň arzan 3 manatdan satylany bolsa häzir şolar 4 manatdan şirketlerinin başı geçeneklerinin ayağından beri beyleki 4 manattan satılan çörekler olsa 5 manattan çıktı. Diýip Bugaýew belledi. Mundan başga öýde dograma etmek üçin niýetlenen agramy ortaça 650-700 gramlyk petir çörekleriň hem bahasy gymmatlap 5 manatdan 7 manada ýokurlandy. Türkmenistanda daşary ýurtlarda öndürilen unyň we çörek önümleriniň bahasynyň ýokurlanmagy döwlet dukanlarynda unyň satylmaýandygy barada habarlaryň ýa-da gawat geldi. Şu hepdäniň başynda Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky, Lewapdaky, Balkandaky habarçylary we Daşowdaky çeşmesi döwlet dukanlarynda unyň tapdyrmaýandygyny, un satylar diýen umyt bilen adamlaryň günde diýen ýaly döwlet dukanlarynyň öňünde uly nowatlary emele getirýändigini habar beripdiler. Türkmenistandan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçünetýär. Türkmenistandan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýygarla. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýew dowam etdirýärin. Aşgabatyň azyk dukanlarynda möhleti geçen haritler satylýar. Azatlyk Radiosynyň Türkmen paýtagtyndaky habarçysynyň sözlerine görä möhleti geçen haritler Aşgabatyň hem döwlet hem de hususy dukanlarynda duş gelýär. Köplençi gawa gaplanan ýarma heňli bolýar. Bu hem bahalaryň ýygyderli galýan wagtynda. Dün meniň tanışym Ors bazaryndaky supermarketleriň birinde orsiýetli süýjüleri satyn aldy. Aýajyklary şekilde süýje 88 manatdan, olaryň içi gurçukly bolup çykdy diýip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Habarçylarymyzyň sözlerine görä iýip bolmaýan we möhleti geçen ady önümleri şeýlede öndürilen senesi düýpden görkezilmedik haritler soňky döwürde hem hususy hem de döwlet dukanlarynda satylýar. Möhleti geçen ýa-da zaýylanan ady önümleriň arasynda süýt gatyk we işlenilen et önümleri hem un duş gelýär. Mundan öň möhleti geçen haritleriň köplenç Aşgabatyň hususy dukanlarynda satylanlygy habar berilipdi. Azatlygyň söhbetdeşleri şeýle haritleriň arasynda daşary ýurtlarda öndürilen un, kofe, diş pastasy, balyk we et konserwleri bolup söwdegärleriň olary hakyky bahasyndan has pes 5 we 15 manat aralygynda arzandadylan bahadan satýanlygyny habar beripdi. Yerli synçylar satywdaky azy önümleriniň hiline gözekçilik edýän edaralaryň şol sanda sanepidem stansiýanyň alyp barýan işiniň
satylyan haritlaryň hiline oňyn täsir ýetirmeýänligine ünsü çekerler. Düzgünü bozuculara jerime salýarlar. Köplenç resmi däl görünüşde, emma zaýlanan haritlar satuwdan aýrylmaýar. Şeýdip sentýabrda yerli süýt önümlerinden gurçuk tapdylar, emma olar satuwa çykaryldy diýip Azatlygyň Aşgabatly söhbetdeşleriniň biri aýtdy. Azatlyk radiosu paýtagtyň Söwdan okatlarynda zaýlanan ýa-da mökleti geçen haritlaryň satuwda duş gelmegi bilen bagly ýagdaý boýunça resmi kommentariýa alyp bilmediler. Yerli synçylaryň söýlerine görä satuwda mökleti geçen azyk önümleriniň köpelmegi soňky döwürde bahalaryň gitdigiçe ýokarlanmagy, munyň bilen bir wagtda ilatyň alyjylygy kybynyň peselmegi we häkimetleriň gözükçüliginiň gowşamagy bilen bagly. Türkmenistanda zaýlanan azyk önümleriniň satylmagy bilen bir wagtda mökleti geçen diýeri dermanlaryň söwdasy hem alınıp barlýar. Hususan da daşugda dermanlaryň gara bazarynyň dörenligini we bu ýerde mökleti geçen dermanlaryň söwdasynyň mövjänligini Azatlyk radiosynyň habarçylary ma'lum etdiler. Soňky bir ýyla bolay wagt bäri ýurtda azyk derman we hyzmatlar esli gymmatlady. Azyk önümleriniň bahasy azyndan 2 hesse göterildi. Çöregi, uny, şekeri we paxta ýagyny ketgitli narxdan satýan döwlet dukanlarynda uly nowatlar döreýär. Ýakyn günlerde daşowda döwlet dukanlarynda birnäçe günläp un satylmady. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda gytçylygyň dörenligini we narxlaryň göterilendigini açyk boýun almaýarlar. Milli media problemalary gozamaýar. Şol birakda ykdysady krizisyň fonunda ýurdun ýolbaşçylary girdejileriň artýanlygyny, milli pulun hümmetiniň bolsa durnuklygy alýanlygyny eglan edip, milli habar beriş seriýetlerinden bolçuluk barada ilaty habarly etmegi tapşyrýar. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ile ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiniziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gipleyer Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Daşary ýurtlardaky studentleriň viza kartlary bilen bagly kösençlikleri dowam edýär. Daşary ýurtlarda bilim alýan türkmenistanly talyplaryň maliýe mümkinçilikleri bilen bagly kösençlikleri dowam edýär. Orsiýetde okuyan talyplar Türkmenistandan alan viza kartlaryndan pul nagatlaşdyrmak üçin köp mukdarda komissiýa ýagny hyzmat göterimini tölemeli bolýar. Beýleki bir tarapdan soňky aýlarda köp sanly türkmenistanlynyň öz kartlaryndan maliýe serişdelerini nagatlaşdyrmak üçin Özbegistana ýykyn etmegi bu ýurtdaky türkmen talyplarynyň kösenmegine getirdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy türkmen banklarynyň alynan viza kartlaryny orsiýetde ulanmagyň bökdönçlikleri we soňky aýlarda kartlardan pul nagatlaşdyrmak üçin Özbegistana ýykyn edip başlanan türkmenistanlylar barada 19 oktýabrda jekmejek maglumat berdi. Häzirki wagtda Türkmenistandan daşary ýurda 2 usul arkaly pul ulatmak mümkinçiligi bar. Olaryň biri Western Union geçirim hyzmatlaryndan peýdalanmak, beýlekisi bank kartlaryna pul geçirmek diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä Türkmenistanda Western Union tiz geçirim hyzmatlaryndan peýdalanmagyň mümkinçilikleri para peşkeş sebäpli çäkli bolmagyna galýar. Türkmenistandan berilen viza kartlary arkaly orsiýetiň bankomatlaryna pul nagatlaşdyrmak üçin türkmen banklaryna 25% komissiýa tölemeli bolýar diýip habarçy şeýle ýagdaýlary başdan geçiren talyplere salgylandy. Türkmen banklary kartlardan pul nagatlaşdyrmak boýunça hyzmat göterimleriniň ýokarlananlygy barada resmi maglumat henüz çap etmedi. Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankynyň resmi web sahypasyna standart viza kartlary arkaly daşary ýurt banklarynyň we bankomatlarynyň nagd pul almak üçin her bank amalynyň 3% komissiýa töleginiň talap edilýänligi maglumat berilýär. Ýöne bu maglumatyň soňky sapar haçan täzelenenligi ma'lum näl. Azatlygyň habarçysy Özbegistanyň talyplaryň pullaryny nagdlaşdyrmak boýunça duçar bolýan kynçylyklary barada özündäki maglumatlar bilen gurrunga dowam etdi. Oktyabr aýyna geçip studentler Özbegistanyň viza kartlaryndan pul çekip bilen ok diýip habarçy aýtdy. Onuň talyplary salgylanyp berýän maglumatyna görä olar günnelik öýellerine ruhsat berilýän $15 hem nagdlaşdyryp bilmeýärler. Soňky aýlarda ýaşaýjylar viza kartlaryndan pul almak üçin Özbegistana ýykyn etdiler. Olam studentleriň kösenmegine getirdi diýip habarçy aýtdy. Soňky bir ýarym ýylyň dowamynda Türkmenistanyň viza kartlary arkaly nagdlaşdyrylýan puluň möçberini çäklendirmeler giridildi. Galbertede geçen döwrüň dowamynda türkmen banklarynyň kartlary bilen bagly komissiýa talaplary hem wagtyň geçmegi bilen ýokarlanmak bilen boldy.
Türkmenistanyň 2017-nji ýylyň dowamynda dollaryň gara bazardaky narhynyň onuň resmi bahasy bilen deňeşdirenigini epesli ýokarlanmagy bilen köp sanly türkmenistanlylar bank kartlaryna maliýe serişdelerini daşary ýurtlardan dağıtlaşdyrmagyň uğruna çykypdy. Munyň bilen bir hatarda häkimetler bu ýagdaýyň öňüni almak üçin dürli çäreler görüpdi. Öz sevitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlep bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnüligi gepleşigimiz dinleýärsiňiz. Siziň bilen mikrofonna men Döwlet Baýhan. Aşgabatyň aeroportuna uçara minjek ýolagçylar bilen ýygnak geçirildi. 10 oktýabrda ýagny çarşembe güni 921 uçuş belgili Aşgabat Istanbul saparyny ýerine ýetirýän yerli wagt bilen saat 18:40-da uçmaly uçaryň ýolagçylary garaşylmadyk ýagdaý bilen ýüz-ýüz bolup durlar. Migrasiýa gullugynyň işgärleri olar bilen adatdan naşar ýagdaýda ýörüýte ýygnak geçiripdir. Istanbula barandan soň Azatlyk Radiosu bilen anonim ýagdaýda gurrundaş bolan lewaply, ahally we marly ýolagçylaryň aýtmagyna görä, Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň ýörüýte geyimli işgärleri bilen 2 sany ýönöke geyimli adam şol gün uçara minmek üçin garaşylýan ýere baryp ýolagçylaryň bir hatara düzülmegini isläpdir. Uçara minmek üçin garaşylýan ýerde oturduk. Saat 17 töwereginde. Birden polkownik, podpolkownik, kapitan we baş leytenant çinli migrasiýanyň resmileri bilen 2 sany ýönöke geyimli ýaşuly adam geldi. Migrasiýanyň resmileriniň eňin başyndaky kükröwünde ady we familiýasy görkezilýän ýer aýrylan ekeni. Olar köpçüligi özüni tanatmady. Şoň üçin hem ýolagçylar olara geňirgenme hem gorku bilen garady. Olar ýolagçylaryň telefonlaryny goýup hemmesiniň eli görünüp durar ýaly bir hatara düzülmegini isledi. Ýagny bizden biriniň olary surata ýa-da video düşürmegimizden sesini ýazga almamyzdan howat ýerlendiler. Istanbul uçaryna garaşyp oturanlaryň barysy yerli ýerden turup bir hatara düzüldi. Polkownik söze başlamanka ýönöke ýeýimli ýaşuly adamlardan biri geçirilen ýygnagy başyndan soňuna çenli telefonu bilen video düşürmäge başlady. Muny gören ýolagçylar hasam beter gorkmaga başlady. Dip lewaply ýolagçy şaýat bolan ýagdaýyny gurrun berdi. Azatlyk Radiosyna maglumat beren marly ýolagçy bolsa, migrasiýanyň polkownik resmiýetiniň hemmäňiziň diýen ýaly Türkiýe işlemäge barýanyňyzy bilýäs. Okuw diýen bolup, aslynda işlemäge gidýäniňizem gowy bilýär. Hemmäňiziň ýoluňyz açyk bolsun, arkaýyn gidiberiň. Ýöne ol ýerde bikanun ýagdaýda gezmäň, kanunyna garşy iş etmäň we jenaýatkar toporlardan daşda duruň. Nähili problemaňyz bolsa, konsulxanamyza baryp ýüz tutuň. Onu daşary ýurt media serişdelerine ýaýratmaň. Näme kömek gerek bolsa, biziň konsulxanamyz size kömek eder görünüşini ýygnakda gürlänigini aýtdy. Hawa şol ýagdaýa menem şaýat boldum. Migrasiýanyň resmiýeti Laýtada aýal gyzlar. Ol ýerde özüňizden gaty ägä bolun. Siz barada ol ýerden her hili maglumatlar gelip dur. Biz hemmesini bilýäs. Öz ýurduňyzy maskara etmäň görünüşini duýduruş berdi diýip Azatlyk Radiosyna aýdan Aşgabatly ýolagçy sözlerini şeýle dowam etdi. Ýygnak uçara garaşylýan ýerde 20 munda goloy dowam etdi. Ýygnaň ahyrynda gözüni ýolagçylaryň üstünden aýyrmaýan ýönöke ýeýimli ýaşurlardan video suraty düşürmeýäni sogaly bolan barmy diýip sorady. Bir ýaşuly elini aldyryp söz aldy we men Istanbuly okuw girjek diýip giden gyzymy yzyna getirmäge barýan. Okuw girip bilmedi we Aşgabada dolananyna wiza möhlediniň gutaranyna 1 ay 3 gün boljak. Gyzym gaýtadan okumaga synançyk etmek isleýär. Ol gelse siz oňa gaýtadan daşary ýurda çykmagyna ruhsat berersiňizmi ýa-da gadagançylyk goýlarmy diýip soraw berdi. Migrasiýanyň podpolkownik Çinli resmiýeti oňa gelsin any soň bu ýerde işgärlerimiz prosedura görä ýagdaýyna baha berer. Görünüşine gümürtük jogap berdi. Ýolagçylardan käbir näme üçin uçara garaşylýan ýerde şeýle ýörüýte ýygnan geçirilendigini sorasa da olara hiç hili düşündürüş berilmedi diýip Aşgabatly ýolagçy Azatlyk Radiosyna gurrun berdi. Azatlyk Radiosu bu ýagdaý bilen gyzyklanyp, soňky günlerde tapawutly wagtda Istanbula gelen ýolagçylar hem migrantlar bilen gurrundaş boldy. Ýöne olaryň hiç biri özleri bilen ýanky ýalygynyň geçirilmändigini öňe sürdi. Aşgabatyň aeroportuna uçara garaşylýan ýerde migrasiýanyň resmiýetleriniň ýolagçylar bilen adatdan naşar ýagdaýda ýygnak geçirmegine nämäniň sebäp bolanyny häzirlikçe nämälimliginden alýar. Ähli synançyga garamazdan degişli türkmen resmiýetleriniň bu urdaky garaýşyny öwrenmek
gelmek Azatlyk radiosyny başartmady. Azatlyk radiosynyň azathabar.com şeýledi Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlara hiç gili bökünçsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psiphon3.com web saytyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psiphon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Lewabyň dürli künjeklerini büdjet işgärlerini mejburi paýta ýygymyna çekmek işleri dowam edýär. Lewap welaýatyna paýta mewsimi bilen bagly mejburi çäreler dowam edýär. Türkmenabadda paýta ýygymyna öz deregini hakyna tutma ýygymçy ugrudýan büdjet işgärleriň her haýsyndan oktýabr aýy üçin 200 manat möşberini pul serişdesi ýygnaldy. Ýöne muňa garamazdan olar paýta ýygymyna çekilip başlandy. Azatlyk radiosynyň habarçysy bu barada maglumat berip, büdjet işgärleriniň öz ornuny hakyna tutma ýygymçy urutmak tejribeleriniň mundan ozalky ýyllarda bolşýaly saklanyp galýanlygyny, ýöne bu sapar munyň töleginiň ýokarlanynyny habar berdi. Geçen hepdäniň ýekşenbe gününden bäri büdjet işgärleri öz ornuny hakyna tutma ýygymçy ugrudanda bolsa olar paýta ýygymyna mejburi çekilýär. Şäheriň ýaşaýjylary obalara ugrudylýan wagty oba ýaşaýjylary köpçülikleýin şäherlere gelip sewda satyk bilen meşgullanýarlar diýip habarçy bellädi. Lewap welaýatynyň beýleki künjeklerini de büdjet işgärlerini ýygyma çekmek işleri dowam edýär. Lewaply bir ýaşaýjy Azatlyga beren maglumatyny Saýat etrawyna degişli bir hastahananyň işgärleriniň 5 tonu paýta tawsyrmak bilen boşlandyrylandygyny habar berdi. Hastahananyň jemi sany 90 töweregi işgärleriniň ählisi paýta ýygymyna çekilýär. Häkimlik olardan adam maşyna 60 kilogram paýta ýygmak talap edýär. Ýöne olar munyň mümkin däldigini aýdýarlar diýip ol gurrun berdi. Lukmanlar bilen bir hatarda aň bilim işgärlerinden hem paýta tawsyryklaryny berjaý etmek berk talap edilýär. Paýta ýygymy bilen baglylykda mekteplerde her gün ýygnaklar geçirilýär. Näme üçin az ýygýaňyz diýen sözleri her gün eşitde bolýar diýip lewaply gurrun düşmüz aýtdy. Azatlygyň habarçylary bilen söhbetdeş bolýan paýtaçy kärenetçiler tehnika dökün we suw ýetmezçiligi sebäpli ýurt boýunça paýtanyň bu ýylky hasyrlylygynyň ozalky ýyllara garanynyň pesdigini gurrun berýärler. Bu ýyl Lewap welaýatyna jemi 120 000 hektar meýdany gowuç ekilip welaýatyň kärenetçileri 300 000 tonu paýta hasyryny döwlet harmanyna tawsyrmagy boşladyldy. Häkimiýetler Lewap welaýatyna büdjet işgärlerini mejburi paýta ýygymyna çekýän wagty döwlet mediýasy welaýatyň çägini alınıp barlayan paýta ýygymynyň depgini barada maglumat çap etdi. 16 oktýabrda çap edilen bu maglumatda welaýatda häzirçe plan boşnamasyna örkezden paýtanyň näçe götürüminiň harmana tawsyrlandygy ma'lum edilmeýär. Resmi metbuatda ýurdun gowuçy meýdanlaryna niýetlenilip daşary ýurtlardan ýüzlerçe kombaýnlaryň satyn alynanyny habar berilýär. Hökümet geňeşlerine ýurt baş tutan derejesinde ýurdun gowuçy meýdanlaryndan paýtanyň iň soňky hanasyny çenli ýygnap almak boýunça talaplar edilýär. Halkara hukuk toparlary ýurdun paýta meýdanlaryny mejburi zähmetiň ulanylmagyny tanqid edýärler. Munyň bilen baglylykda 1 oktýabr güni ençemi halkara hukuk toparlaryndan düzülen paýta kampaniýasy atly halkara topar prezidentiň saparyna gawatlap New Yorkda protest çäresini geçirdi. Döwlet telewizionynyň efiri berilýän gepleşiklerde paýtaçylaryň ýokary ruhy berentlikde paýta ýygýanlygy, ýygymyň dowamyny ara kesmede olaryň sunugat işgärleriniň çykyşlaryny lezzet bilen tomoja edýänligi öňe sürilýär. Mundan bir hepde olar 12 oktýabrda geçirilen hökümet mejlisinde prezident Berdimuhammedow halk maslahatyny hödürlenen çölgütlerden ugur alyp Türkmenistanyna sürümli ekrançylykda peýdalanýan we ekin dolanşygyna girdilen ýerleriň adyndan 70 götürümine şertnamalaryň esasy buğday, gowuçy we döwlet tawsyryna girýän beýleki oba hojalyk ekinlerini ekmek boýunça karara gol çekdi. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligi gepleşigini men Merdan Taryýew dowam etdirýärin.
Garasyk töwüş tärileri boýunça meşhur turgun Habib Nurmagamedowyň kakysy belli tälimçi Abdulmanap Nurmagamedow Türkmenistany özüniň ikinji watany atlandyrdy. İnternetde peýda bolan videoda Abdulmanap Nurmagamedowyň türkmenlere salam ýollaýan we ýaşlygynyň belli bir bölегiniň Türkmenistanda geçendigini aýdan pursatlaryny görkezýän video peýda boldy. Assalamu alaykum, Türkmeni Saşgabada. Моя там вторая родина, почти молодость там осталась. Yeri gelende ýatdatdyk Russiýanyň Dagestan Respublikasyndan bolan Abdulmanapyň ogly Habib häzir Amerikanyň promowsiony Absolut Töwüş çempionatynyň, ýagny UFC'niň çäklerinde çykyş edýär. Ol professional hökümde geçiren 27 duşugynyň ählisini ýeňdi. Özüne brut lakamyny alan Habib häzir UFC'niň ýeňil agram kategoriýasynyň çempionudyr. Şu aýyň başynda 30 ýaşly Habib Irlandiýaly meşhur turgun Conor McGregordan üstün çykyp özüniň çempionluk tituluny gorapdy. Şol duşuk käbir kommentatorlar tarapyndan UFC'niň taryhyndaky iň uly we düşewüntli çäre höküminde häsiýetlendirildi. Habibiň ilkinji tälimçisi kakysy Abdulmanap boldy. Ol häzir hem ogluny geçirmeli duşuklaryny taýýarlaýar. Habibiň çykyşlaryndan we sosial ulgamlarynda galdyrýan ýazgylaryndan çerin tutsaň, onuň kakysy bilen juda ýakyn gatnaşyklarynyň bardygyny, oňa uly hormat goýýandygyny aňsa bolýar. Çarşembe güni internetde peýda bolan videoda 55 ýaşly Abdulmanap Nurmagamedow gyzyl arwatdy. Ýagny häzirki Serdar şäherinde 2 ýyl gulluk edendigini hem belläp geçýär. 2 года Кизларвате служил. Galy berside Russiýanyň at gazanan tälimçisi Abdulmanap videoda ýakynda Türkmenistana barjakdygyny hem sözüne goşýar. Так, всем салам, скоро будем там. Emma belli tälimçiniň dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri hökmünde häsiýetlendirilen Türkmenistana ýeki özüniň ýa-da çempion ogly bilen barjakdygyny, umuman bu planlaryň näme derejede hakykata bap gelýändigini beýleki garaşsyz we resmi çeşmelere tasdiklatmak başartmady. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündəligi bilen men Şaýmerdan Ulumrady kabuldan. Gandahar welaýatynda bolan ýaragly hüjümde welaýatyň polisiýasynyň başlygy general Abdurazyk we howpsuzlyk idarasynyň başlygy general Muhammed Hasanxel öldürildi. Gandahar welaýatynyň häkim bilen ençeme ýokary wezipeli döwlet resmileri yaralandy. Waka dün gün ortadan soňra Gandahar welaýatynyň häkimliginiň mehmanhanasynda ýüz berdi. Maglumata görä häkim Zulmeýwisanyň bir janpenasy resmileri oka tutupdyr. Awganistanyň döwlet başçysy Muhammed Eşref Gany Gandahar welaýatynda bolan terror wakasyny öz gynanjyny bildirdi. Wakanyň derňegi üçin Gandahar welaýatyna ýokary derejeli bir döwlet toparynyň ugradylýandygyny prezident Gany aýtdy. De wasiat de kontrol para luar rutba masulin komando wakuna Kandahar ta urasi. Gandahar welaýatynda ýagdaýyň gadalaşmagy boýunça çärelerin görülmegi üçin tapşyryk berildi. Gandahar şäherinde komando atly ýörüte awgan güýçleri ýerleşdirildi diýip prezident Gany belledi. Gandahar welaýaty öň Talibanyň merkezi hasaplanýardy. Soňky döwürde general Abdurazykyň tagallasy bilen welaýatda ýagdaý bir näme gadalaşdy diýip bilermeler aýdýarlar. Awgan armiýasynyň baş ştabynyň başlygy general Muhammed Şerif Ýepteliň aýdysyça, dün Gandahar şäherinde saýlawlaryň howpsuzlygyny üpçün etmek meselesi bilen bagly maslahat geçirilipdir. Muhafizini valisi welaýaty Kandahar bolan başlyka icra mekana Ýanaz Sevi Abdurazy. Ýygnakdan soňra häkimligiň howlusynda Gandahar welaýatynyň häkiminiň Gulbeddin atly bir janpenasy ilki general Abdurazygy oka tutupdyr. Beýleki resmiýetiň üstüne de ol oka atypdyr. General Razyk bilen general Hasanxel helak boldy diýip Ýefteli aýtdy. Gandahar welaýatynda amala aşyrylan terror hüjümüň jogapkärçiligini Taliban öz üstüne aldy. Gandahar welaýatynda parlament üçin geçiriljek saýlawlaryň bir hepde ýerine süýşürildi. Yer gelende ýatlasak Türkmen gazyny Awganistan üsaşyry Pakistana we Hindistana geçirmek boýunça taýýarlyk görülýär. Hemem Türkmenistanyň elektrik togynyň Awganistan arkaly Pakistana geçiriljekdigini Türkmen resmileri aýdýarlar. Ýöne gün orta gün motor Awganistanda da howpsuzlyk şertleri gitdigiçe ýaramallaşýar. Şeýle ýagdaýda böyle iri energetika proýektleriň gurulşygyna Awgan topragynda girişmek ýeňil düşmez diýip synçylar aýdýarlar. Qadirli dinleyijiler, şunun bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.